Gepriyer Azatlyk Radiosu, efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aziýanyň ösüş banky täze hasabatyny türkmen ykdysadyetiniň kynçylykly şertlerini ikrar edýär. Aziýanyň ösüş bankynyň 2019-njy ýyl üçin ökleminiň ösüş çaklamalary boýunça çap eden soňky hasabatyny bu ýyl Türkmenistanda inflasiýanyň 9%, jemi içerki önümiň ösüş tepkiniň 6% barabar boljokdugy çaklanylýar. Şeýle-de hasabatda hökümetiň amala aşyrýan ýeňillik reformalaryny olaryň sosial täsirini hasaba goşup durmuşa geçirmegiň zerurdygy bellenilýär. Aziýanyň ösüş maglumatlary 2019 adly soňky hasabatda beýleki Aziýa ýurtlary bilen bir hatarda Türkmenistanyň ykdysady mümkinçiliklerine syn hödürlenýär hem de onuň perspektiwalary babatda maglumat berilýär. Bütün Dünya Bankynyň makro garyplyk syny 2018 adly hasabaty Türkmenistanda inflasiýanyň ýokarlanmagynyň hemde sosial ýeňillikleriň ýatyrylmagynyň ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini we hojalyklaryň hakyky satyn alyş ukybyny yaramazlaşdyrýanyny aýdýar diýip Aziýanyň ösüş bankynyň hasabatyna Bütün Dünya Bankyna salgylanýar. Türkmen hökümeti 2018-nji ýylda jemi içerki önümiň ösüş tepkiniň 6,12% barabar bolanlygyny ma'lum edipdi. Aziýanyň banky ösüş maglumatlary hasabatyny Türkmenistanyň guruluşyk puwdawyna böwüşeňligiň täsiri bilen hyzmatlar ulgamyna ösüşiň 2017-nji ýyldaky 7,19%-liginden 2018-nji ýylda 6,18% haýallanlygy bellenilýär. Şeýle-de hasabatda ýurdun oba hojalyk puwdawynyň ösüş tepkiniň 2017-nji ýyldaky 5,19%-liginden yaramaz howa şertleriniň strategik hasyrlary hususan paýta we buğdaýy ýetiren täsiri bilen 4,18% düşenligi habar berilýär. Ýatlasak Azatlyk Radiosu 2018-nji ýylyň dowamyny hususan maý aýyna ýurdun dürli künjeklerini turan duzlu tupan we onuň daýhanlaryň durmuşyna ýetiren oňoýsuz täsiri barada wagtyna habar berip gelipdi. 2018-nji ýylyň ýanwaryny aýlyk haklarynyň pensiýalaryň we talip haklarynyň 10% ýokarlandyrylygyna garamazdan inflasiýanyň hemde valyutanyň resmi we gara bazar narhlarynyň arasyndaky ara tapawudyň giňemegi bilen sarp edijilerde aýratynly hususy sarp edijilerde ösüş pesa gaçdy diýip hasabatda aýdylýar. Munyň bilen baglylykda Azatlyk Radiosu tas 2 ýyl goly wagt bäri ýurtda esasy iýmit önümleriniň gytçylygy we gymmatçylygy, un çörek ösümlik ýagy ýaly gyt we gymmat harytlary döwletiň ýeňillikli bahasyndan satyn almak üçin döwlet dukanlarynyň öňüne döreýän nowatlar barada habar berip geldi. Ýurtda ykdysady ysgynsyzlyk täze ýyly geçip hem dowam edýär. Mysal üçin Azatlyk Radiosynyň Aşgabatly habarçysy 7-nji ýanwarda paýtagyň bazarlaryna sewdanyň pestligi sebäpli käbir satyjylaryň dukanlarynyň işini wagtlaýyn togtudynyny habar beripdi. 2018-nji ýyl üçin resmi inflasiýa sanlary el ýeterli däl. Ýöne 2018-nji ýylyň noýabr aýyna Halkara Valyuta Fondu ýurtda inflasiýanyň 2017-nji ýyldaky 8%-liginden 2018-nji ýylda 9,14% ýokarlananyny habar berdi diýip Aziýanyň ösüş bankynyň türkmen ykdysadyetine synyny aýdylýar. Geçen ýylyň iýul aýyna Birleşen Ştatlaryň Johns Hopkins Uniwersitetiniň ykdysadyet boýunça professory Steve Hanke Türkmenistanda inflasiýanyň 1,24% baryp ýetenligini hasaplapdy. Muňa parallellikde şol gabatlar dollaryň gara bazardaky bahasy tas 29 manada çykyp Merkezi Bankyň kesgitlen 3,5 manadyndan 8 esse töwereg gymmatlapdy. Daşary ýurtly çeşmeleriň çaklaýyşy ýaly ýurtda valyuta bazaryna edilýän basyşyň importa durýan harytlaryň baharlaryny ýokarlandyrmagy bilen ýurtda inflasiýanyň hakyky görkezjisi has ýokary bolmagy mümkin diýip Aziýanyň ösüş bankynyň hasabatyny aýdylýar. Hasabatyň Türkmenistana bagyşlanan bölümini Aziýanyň ösüş bankynyň Aşgabatdaky rezident missiýasyndan Cennet Hojanazarova ýazypdyr. Hasabatda hökümetiň döwlet harçlamalaryny ymykly azaldanlygy bellenýär. Ýöne beýleki tarapdan Türkmenistanda hökümet kaşaň mehmanhanalary we gymmat bahaly guruluşluklara pul harçlamagy dowam edýär. Türkmen hökümeti 2019-njy ýyl üçin döwlet büdjetiniň 70%-nyň ilatyň ýaşaýyş durmuş üçinçiligine, ýagny sosial puwdagy gönükdirjekdigini aýtdy. Şeýle-de hasabatda Türkmenistanda amala aşyrylýan ýeňillik reformalaryny institutlaryň reformalary bilen utgaşdyrmak maslahat berilýär. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap, ondan ozal ilata mut berilen gazy, togy, suw we
beýlik hyzmatlary tölegletdi. Hojalyklaryň hakyky girdejilerini ilatyň satyn alyş ukybyny, ýurtda işsizligiň derejesini we garyplygy hasaba goşup olary ösdürmek ugruna tagallalary mälim etmek üçin ýurtda häzirki wagtda amal edilýän sosial goruglyk maksatnamalaryny gözden geçirmek zerurdur diýip Aziýanyň Ösüş Bankynyň apreliň başynda çap eden hasabatyny aýdylýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonyň önünde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň döwlet mediasy ýurtda gowaça ekişine badalga berilip, munyň üçin ähli şertleriň döredilendigi barada reportajlar görkezýän mahaly lewaply kärinçiler owa hojalyk tehnikalarynyň üpçün edilmeýändiginden we ekişin giýja galmagyndan kösenýändiklerini aýdýarlar. Bellep geçsek Türkmenistanda köpçüliklerin gowaça ekmek işine Ahal, Balkan, Lewap we Mary welaýetleriniň pagtaçylary 23 martda we Daşowut welaýatynyň daýhanlary biraz giýjirek 27 martda girişdiler. Aradan 10 gün diýen geçti. Geçen ýyllarda bolşaly häkimetleri ýene perwaýsızlyk edýärler. Olar kärinçi daýhanlary zerur tehnikalar bilen üpçün etmeli. Ýöne bu amal edilmeýär. Traktor yetmeýär, ekişini giýja galýar. Bu ýyl hem geçen ýyl kıyaly ýagdaý gaýtalanýar. Hatda öňküden hem erwet plan borçnamany dolup bilmers diýip alady edýärs diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçylarynyň biri bilen anonim şertde söhbetdeş bolan daýhanlaryň biri özleriniň alaşsyzlykdan kösenýändiklerini aýtdy. Onuň sözlerine görä Lewap we Daşowut welaýetleriniň etrap häkimlerine hususy eýçilikdäki traktorlary işe çekmek barada görkezme berildi. Ýöne bu ýagdaýdan hususy eýçilikdäki traktor eýeleriniň hoşal däldigi aýdylýar. Traktor eýeleri özleriniň muhtuny işledilýändigini aýdyp şikayet edýärler. Sebäbi olary diňe ýangyç berilýär, sarp eden wagty we çeken zähmet üçin hiç ýyly töleg tölenmeýär. Ýöne şol bir wagtda olar yerleri ekişe taýýarlamaga mejbur edilýär diýip habarçy yerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp 4 aprelde gürrüň berdi. Şol bir wagtyň özünde şu günler ýurduň resmi mediasy ekiş üçin ähli şertleriň döredilendigini habar berip, bu mewsimiň başlanmagy münasibetli gurulan dawaralaryň çäklerinde owa hojalyk tehnikalarynyň hatarlanyp duran sergisini ýyl-ýyldan görkezýär. Döwlet medeniýetining 24 martda çap eden habaryna görä, şu mewsimde dürli görnüşli traktorlaryň 7500-e goloýy, ekici agregatlaryň 2000-e goloýy, kultivatorlaryň, baranalaryň we ekişi bökdünçsiz üpçün etmek üçin derur owa hojalyk gurarlarynyň 4500'den gowragy peýdalanylar. Şeýle-de prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň tawşyrygy boýunça yerli häkimet edaralary tarapyndan işi giýje gündizleýin esasda alyp barmak üçin tehnikalara hyzmat gullugy, mehanizatorlaryň, ekişe gatnaşan beýlik hünärmenleriň netijeli işi we dinjalşy üçin ähli zerur şertleriň döredilendigi hem bellenildi. Ýöne Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolýan kärinçi daýhanlaryň oňlarçysy bu aýdylanlaryň we görkezilenleriň köplenç iş ýüzünde amal edilmeýändigini, ekiş üçin zerur bolan şertleriň üpçün edilmek üçin käte özleriniň hepdelep garaşmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Diňe ekiş döwrü däl, eýse dökün, suw we beýleki zerur serişdeler hem öz wagtynda üpçün edilmeýär. Bu bolsa hasylyň hiline we onuň öz wagtynda ýetişmegine hem oňaýsuz täsir ýetirýär. Telewizionyada hemme zat gulaly güllük edip görkezilýär. Ýöne telewizionyanyň işärleri giden soň hemme zat ütgeýär diýip Lewaply daýhanlaryň biri anonim şertde Azatlygy gürrüň beripdi. 27 martda Azatlygyň habarçysy Daşowut welaýetinde büdjet işärleriniň, ýokary okuw jaýlarynyň studentläriniň, mektep okuwçylarynyň we ýaşlullaryň ýurduň döwlet telekanallary üçin surata alynan gowaça ekişine girişmek dawarasyna taýýarlyk çärelerine bir hepdelep gatnaşmaga mejbur edilendigini habar beripdi. Şol güni Altyn Asr döwlet telekanaly ýurduň Demirazyk welaýetinde geçirilen bu çäre barada jemi 14 minuta goloý video reportajy ilata ýetirdi. Onu ortaça 1000den gowrak adamyň, şol sanda çağalaryň, ýaşlullaryň, büdjet işärleriniň, studentleriň gatnaşmagynda welaýetyň adyndan ony goloý böleginde dürli çäreleriň geçirilendigi görkezildi. Şol Türkmenistanda gowa çekmek üçin 550 000 hektar yer taýýarlanylyp, ondan 1 milyon 50 000 tonna hasyl ýygnamak gözeňinde tutulýar. Mundan başga owa hojalyk ähmiýetli ýörite yer gaznasyndan yer böleklerini alan hususiýetçiler 25 567 hektar meýdana gowa çeker. Olaryň bu ýerde näçe mukdarda gowaça hasylyny alma gözeňinde tutýandygy barada häzirlikçe maglumat berilmeýär.
Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimen Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň günorta gündor bölегinde silden 700 çemeti ýaşaş saýy zeper etdi. Bu arada Azatlyk Radiosynyň regiondaky habarçylary maglumat berýärler. Taxtabadarda suwdan we silden 700 goly jaýy zeper etdi. Etrap merkeziniň özünde 300-den gowrak jaýy ziýan çekdi we olardan 70 töweregi dolu yumruldy diýip Azatlygyň habarçysy 4-nji martda habar berdi. Onuň sözlerine görä ziyan çekenlerin arasında şeýlede marçak, ýaşlyk, bayraç, owalar bar. Bu ýerde hem zeper ýeten jaýlar köp. Suw diňe duşanbe güni çekildi. Emma palçyk diýdiňe ýetýär. Yerli häkimetler çäri görmeýärler. Öz-özünden guramagyna garaşýarlar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Mary welaýatynyň Taxtabadyr etrafynda sil 29-njy martda giýje döredi. Tebigy betbagçylyga güýçli ýagyn sebäp boldy. Şaýatlaryň sözlerine görä Taxtabadyryň merkezine suw alypdyr. Şonda Azatlyk Radiosyna Taxtabadyryň diňe etrap merkezinden maglumat almak başardypdy. Bu ýerde ençeme bina uly ziyan ýetenligi ma'lum bolupdy. Şol sanda şäheriň Silwatan mikroraýon diýilýän etrapçysynyň daşy harbiler hemde polisiýa işgärleri tarapyndan gabalypdy. Suwatan ýere esli wagtlap hiç kim goý berilmedi diýip şonda Azatlygyň habarçysy aýtdy. Yerli ýaşaýjylar öz öýlerini terk edip şäheriň beýik ýerlerinde üýüşüp tutuş giýjesini daşarda geçirmäge mejbur bolupdy. Diňe günüň ertesi saat 10:30 töwereginde adamlara öýlerine dolanmagy ruhsat berdiler. Taxtabadyr etrapy Awganistan bilen serhedin goýunda ýerleşýär. Güýçli sil Türkmenistan bilen goňşy Awganistanda we Eýranda hem bolupdy. Ve şol yurtlara uly maddi ziyan ýetirip adam pedalaryna sebäp bolupdy. Goňşy Eýrany sil sebäpli resmi taýdan duýgudaşlyk bildiren Türkmenistan öz ýurdundaky tebigy betbagçylygy hem onuň öz ýylatyna ýetiren täsirini düýpden agdamady. Türkmenistanda güýçli ýagyn we sil 18-nji martdan 19-njy marta geçilýän giýjesi emele geldi. 19-njy martda Erden Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň merkezi we ona goly owasy silden ejir çekdi. Ýagyndan Serdar şäherine hem ziyan ýetdi. Azatlyk Radiosynyň regiondaky habarçylary Läbik suwuň ençeme ýaşaýyş jaýlary döwlet binalaryny basanlygyny öz öýlerini terk etmäge mejbur bolan ýüzlerçe maşgala häkimetler tarapyndan kömek berilmänligini habar beripdi. Şu gün Balkan welaýatynyň hudusanda Etrek etrafynda häbir ýaşaýyş punktlar daşky dünýäden üzgünlükde galýar. Onlarça owa toksuz kösenýär. Balkanda sil zerarly gara ýollaryň ýumrulmagy ýol hadisalaryna sebäp boldy. 31-nji martda Giýişlik Balkan welaýatynda Aşgabat Türkmenbaşy gara ýolunda bolan ýol hadisasynda 4 adam wepat boldy we 10 goly adam yaralandy. 1 aprelde helakçylygyň bolan ýerine tapar eden Azatlyk Radiosynyň habarçysynyň habar bermegine görä helakçylykly ýol hadisasy Aşgabat Türkmenbaşy ýolunyň Aşgabatdan baranda 392-nji kilometr bilen 405-nji kilometr aralygyndaky gündowar böleginde ýüze çykypdyr. Sil suwlary asfalt ýoluň 10-dan gowrak kilometrini doly weýran edipdir. Türkmenistanyň mediasy siliň netijeleri we ýol hadisasy barada habar bermedi. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözleýälimine Azatlyk Radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.